Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň Ferhadabat, Hırat bölегinde guruluş işleri 50 götürme ýetdi. Bu barada Awganistanyň Magdanlar we Newt Ministerliginiň medeniýet wekili Humayun Afganyň X sosial toruna paýlaşan maglumatlaryna salgylanyp, Tola News habarlar agentligi habar berdi. Habarlarda bellenşe ýaly taslamanyň häzirki tapgyryna gaz geçirjesiniň 80 km bölegi çekildi. 126 km geçelge taýarlanyp, 108 km giriş we gödäwçilik ýollary guruldy. Şeýle hem turbalaryň 36300 km bölegi ýer astyndan geçirildi. Şol bir wagtyň özüne alınıp barlayan guruluş işleriň ýokary depkinini saklamak maksady bilen guruluşyk meýdançasyna goşmaça 72300 km-lik turba getirildi. Topuk taslamasy Türkmenistanyň başlangyjy bilen öňe sürülen möhüm sewit energetika taslamalarynyň biri bolup, sewitde energetika hyzmatdaşlygyny ösdürmäge hem-de ykdysady gatnaşyklary puhtalandyrmaga gönüpdirilendir. Sizi dünýäniň hem-de ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklanýarmy? Onu Türkmen portal bilen galan bize agda bolmakly hem unutmaň.